Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Sure A'rafda 44-nji, 45-nji aýatda Allah tebarek we taala Rabbimiz ashaby jennet bilen ashaby cehennemiň arasynda bir bolýan gürrüň aýdypdyr. Eti kyýamat bolýar. Kyýamat bolandan soňra jennet cehennemiler belli bolýar. Jennetiler jennete gitýärler. Cehennemiler cehenneme garşy gitýärler. Otam şu arada cennetiler cehenneme aýtýan sözi bar. Cehennemileň de cennetiler etýän tagazaty bar. Ve nada ashabul cenne ashaby cennet gygyrdylar ashaban nar cehennemileri cennetiler indi näme? Cennetde gezip ýärler, cehennemiler gygyrýarlar. Näme diýerler? En kad wejadna ma wa'adana rabbuna hakka hakykatda biz öz Rabbimiz Allanyň hak diýenini aýdanlaryny biz hak tapdyk diýýär. Biz Hudaý Teala ölensoň soň direlmek bar diýdi. Jennet bar diýdi, cehennem bar diýdi. Ine eken biz hakykat cennete girdik. Öz Rabbimiz Allanyň aýdanyny hak tapdyk. Fehel wejadtum ma wa'ada rabbukum hakka. Otam olardan soraýarlar. Aýa siz Allanyň beren wa'dini hak tapdyňyzmy ýa tapmadyňyzmy? Siz cehennem bar diýýärdi, siz şoňa düşdüňizmi ýa düşdüňizmi? Düşmediňizmi? Galu naam. Olar näme? Hawa aýtýan dogry. Dogry müşrik, çyn müşrik. O taýda äfsus diýjekler, emma peýda berjek. Olam şu arada biri gygyrjak diýýär şonda. Fe'addana muadzinun beýnehum şolaň arasynda biri gygyrjak. Gygyryp näme diýýär? El-la'natullahi alez-zalimin. Allanyň lanaty bolsun zalymlara diýýär. Allanyň lanaty bolsun zalymlara. Indi şu zalymlar kim ştada? Ştada bir ulakan bir gürrüň. Zalym kim? Bu musakhas bir zat ki zulm etýän adamlar-da. Iňki ulakan zalym kim? Iňki ulakan zalym Allah talak ýalan baglaýan adam. Ýa Allah haky ýa haky inkar etýän adam. Allah ta ýalan baglamak näme? Allahyň aýtmadyk zadyny aýtýar. Bir kitap ýazýar özünden. Oňa näme etýär? Hudaý şeý diýip aýtýar, şerigat şeý diýip aýtýar diýýär. Şu iň uly zalymyň biri. El-la'natullahi alez-zalimin. Cehennemilerden biri şonuň ahyna gygyrýar ki, Allanyň lanaty bolsun zalymlara. Zalymlar kim? Ellezine yasudduna an sabilillah. Ol bir adamlar ki, Allanyň ýolundan gaýtarýarlar. Allanyň ýolundan gaýtarýarlar. Ferezen bir adam bir sakgal goýýar. Nädip gezipýäň diýýär, he? Ýa Pygamber Hudaýyň haýsy bir sünnetini raýat etjek bolýar? Nädip gezipýäň diýýär. Mährem, namährem raýat etjek bolýar? Nädip gezipýäň diýýär. Şerigata görä toý tutjak bolýar? Nädip gezipýäň diýýär. Haýsy bir halal, haramy saýgarjak bolýar? Nädip gezipýäň diýýär. Şol Allaň ýolundan gaýtarýan adama Hudaý Tagala zalym diýipdir. We şu jähennemi diýen adamlaryň içinde şoň jümlesine salylan adam. Odam şo taýdan şoňa beter habardar bolmak gerek. Şon sen Allanyň ýolundan gaýtarmaklyk şy ady musulman bolup şeýtmekde Hudaý Tagala indi munafyk diýipdir. Wal munafikuna wal munafikat erkek munafyklar, zenana munafyklar. Munafyk diýerler kim musulmana şenasnameyi. Bu dünýede musulman, Allah Tagalaň ýanynda kafir ýöne. Şu taýda musulman diýilýär, Hudaý Tagalaň erte kyýamat güni kafir bolup görden gopýarlar. Gabra girerlerine de imansyz girýärler ýani. Şolaň gylyk-häsiýetlerini Hudaý Tagala aýdypdyr. Ýöne hemme jog musulmandy näme? Medinede näme? Hemmesi musulmanmyşdyk-da, şeýle dälmi? Emma dil bilen aýdyp ýürek bilen ynanmaýan adamlara Hudaý Tagala Kuranda munafyk şolar diýipdir. Bu kim ýürek bilen ynanypdyr, ynanmapdyr biz biljekkä. Emma Allah Tagala şoň gylyk-häsiýetlerini aýdypdyr. Näme etýärler? Inäleke muda Ellezine yasudduna an sabilillah ol adamlar ol zenanlary ki Allah'yň ýolundan gaýtarýarlar. Mane bolýarlar. Näparym? Allah Taala aýdypdyr. Wal munafiquna wal munafiqat erkek munafyklar, zenana munafyklar, erkek musulman haýşynasnameý, zenana musulman haýşynasnameý, ba'duhum min ba'd ba'disi ba'disine meňzeş. Ba'disi ba'disinden, ýani ahlaklary bir-birine meňzeş. Näme etýärler? Ya'muruna bil munkar telekä emr etýärler. Telekä emr edýär. Ýani dogry şeriata ters ýörýärler. Ve yenhevne anil ma'ruf. Ýagşydan da gaýtarýarlar diýýär. Ýani bir adam şerigata görä boljak bolup beren bolsa näh ýedi, nätip gezip ýaran. Hudaý Taala şolara näme diýipdir? Munafyk sen diýipdir. Adyň musulman, Allaň ýanynda kafir adam. Ondan şo taýdan gaty gorkmaklyk gerek. Ýani sen iki bir zat başarman dursuň, edibilmän dursuň, dodaň dişde ketlemejek otur. Iňkedem bir zadyň dogrulygyny bilip, ýene-de şoňa ters aýtmaklyk, edip duran adamy etme diýip, Ellezine yesuddune an sebilillah. Allaň ýolundan man alyp galmaklyk, mana bolmaklyk. Ondan sonra we yebgunaha iwaja. Şu Allaň bir Hudaý Taala pygamberiň dogry getiren ýoly bar. Şoň gyşyk getirmeklik. Beýlesin beýle. Biraz aý beýleseň de bolar, aý şeýtseň de bolar diýip şony gowşatmaklyk. We hum bil ahireti kafirun. Olar kyýamata da imany ýok diýe şeýle bir adamlaryň. Indi bir hop la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip şoňa görä iman bar diýip aýtýar. Emma ýürekden habarly Allah Taala näme diýýär? Olar ki Allahyň ýolundan gaýtarýarlar, telekä buýurýarlar, ýagşy edip duran adamlaryň öňünde durýarlar, dogry getirilen ýoly gyşartjak bolup öz hahyşatlaryny ara salýarlar. Allah Taala şolar diýä kyýamata da imany ýok adamlar diýipdir. O zaman şu taýdan mana hem çyndan şoň hakynda öz göwrämizi çekmeklik gerek. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.